Şenbe gününden ýekşenbe gününe geçen gije sagat 2-de Aşgabatdaky Talyplar çärä äkidildi. Olar şol gidişlerine öýlän sagat 2:30-da umumy ýaşaýyş jaýyna geldiler diýip Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçysy aýdýar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran habarçymyz gürrüň edilýän Talyplaryň Türkmenistanda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde bellenilýän bedew bayramy münasibetli geçirilen çärelere gatnaşdyrylandygyny belläp, Talyplaryň öz din şununda 12 saatdan gowrak wagt aýak üstünde durmaly bolandygyny aýtdy. Talyplar çäreden gelende olaryň ýüzünde gülki ýok, ýa-da ýagdaýynyň gowy däldigini soramasaň da aňsa bolýar. Talyplaryň käbiri özleriniň Azatlyk Radiosynyň üssü bilen prezident Gurbanuly Berdimuhammedowdan işgärleri we talyplary çärä diýip, ondan oňa süýremegi besetmegi soraýarlar diýip habarçymyz belledi. Türkmen mediasynda hepdäniň ahirinde Aşgabatda bedew bayramy münasibetli halkara Azatlyk Radiosynyň Assosiasiýasynyň 8-nji mejlisiniň Türkmen bedew we dünýäniň sesçilik sunuty atly halkara ilmi maslahatyň Azatlyk Radiosynyň toplumunda Azatlyk bedewleriniň arasynda geçirilen halkara gözellik bäsleşiginiň jemleriniň jemlenilendigi we bu çärelere türkmensanlaryň müňlerçesiniň gatnaşandygy habar berilse-de, çärelere döwlet budjetinden aýlyk alýan işgärleriň we talyplaryň mejburi gatnaşdyrylmagy barada hiç zat aýdylmady. Belläp geçsek, Türkmenistanda döwlet işgärleriniň we ýokary okuw jaýlarynyň talyplarynyň hüner we orta mektepleriň okuwçylarynyň okuwlarynyň işleriniň ýatyrylyp ýurtda uly dawara bilen bellenýän we resmi mediada giňden mahabatlandyrylýan bayramçylyk çärelerine mejburi gatnaşdyrylmagy bilen bagly tejribäni indi ençeme ýyl bäri synlasa bolýar. Şeýle-de çärä gatnaşjylar bu dawaralarda giýmeli egin eşikleri hem köplenç öz hasabyna almaly bolýarlar. Mundan başga Türkmen prezidentiniň ýurduň dürli welaýatlaryna edýän saparlarynyň öňýanynda döwlet işgärleri we talypdyr okuwçylar köçeleri süpürmek, haşal otlary, zirdiwilleri arasalamak ýaly çärelere hem mejburi gatnaşdyrylýar. Çärelere gatnaşmakdan ýüze Türkmen häkimetleri tarapyndan ýa işden ýa-da okuwdan çykarylmak haýwat atylýar. Munyň üstesinde çärä gatnaşanlardan şatlyk şowhuny bilen çapak çalyp ýylgyrmak hem talap edilýär diýip adynyň efirde agzanmazlygyny soran Aşgabatly talyp Azatlyk Radiosynyň söhbetdeşlikde gürrüň beripdi.